Yine gittik, все, поехали. Tamam, başladık. Ben yeke atlar bilen aydıp başlayacak. Sonunda da burada o kadarız. Okey. Okey. Salamu aleyküm, hormatly vatandaşlar. Şuun 9 oktyabr hepdeýäniň bazar güni. Pardon, 6 güni. Awa. Biz şuun İstanbul'da yine bizim oglanlarymyz hatyry güni geçirmek üçin sadaka edýärler. Öwlerde. Şunun için yine size bölümü efir edýär. Şu hatyry günden mazarçylyktyn bizim aktivistlerimiz şöyle de var, sadaka edip aýlanyp ýörler. Farhat, söz sizden aýdyberim. Salamu aleyküm Murad ağa, salamu aleyküm vatandaşlar. Ne bugün geldik. İstanbul'un Sarıyer'den geçen son Klios mazarlığında Türkmen vatandaşlarımız ne şu taydan size yeke hazır biraz vaktinizi alsak denmesine bir adını aydıp geçeriz. Görkezip videoda sonra bir dua dilelerimizi ederiz. Koşulsanız, amin diyseniz yine bir sowap şu vatandaşlarımıza yolların yapıklığı sebepli gidibilmedik vatandaşlarımız. Halip Sayipov diye Türkmenistan. Yani 1982 yılda yok olan 2020 yılda doğulan 2020 yılda da yok olan. Şu tayda yine vatandaşlar yine bir san Türkmenistan'dan Köyten Dağ'dan Devlet Murat Aşirov diye 1975 yılda doğulan 3. ayın 15'inde 2020 yılda yok olan adına Fatiha diye. Son vatandaşlar şu tayda yine bir san Türkmenistan vatandaşımız Perman Yazdur diyor. 1992 yılda doğulan 2020 yılda yok olan biz bilenden yaş oğlanımız. Şu tayda ünüs veriyen olsanız ne 780 20 şunu 11'ler var. Köp mazarlarımız yine şu tayda bir mazarımızda seyredin. 329 11 var. Hatta üstünde de aşam yok. Şulara bir Murad ağa sizin organizavat etmenizden bir vatandaşlarımız bilen cemleşip şulara da bir Mehmetçe katıgov olyadı. Şu mazardaşlarını. Bir ortalayıp sebebi bular baktın geçmeye bilen 11'lere mi itip gidiyor? Doğru. Türkmenistan, Lebap vilayeti Türkmenava şehri Kuzuyev Ereştiya 1972 yılda doğulan 3. ayın 19'unda 2020 yılda yok olan. Yine berde hazır yine de vatandaşlarımız var. İşte yollar yapılandan sonra şuların hiçbiri Türkmenistan'a alıp gidilmedi. Yine şu tayda Türkmenistan Nur Murat Egenberdiyev diye 1983 yılda doğulan 2020 yılda 3. ayın 17'sinde yok olan. Bular şu berde bir toparma şenstava edip arak spirtini yasap oynayan Türkmenlerin haramzadalığının neticesinde bolan zatlar. Yine bulam Şakir Rozubayev diye 1985 yılda doğulan 2020 yılda yok olan Türkmenistanlı. Yine şu tayda Zakir Rozubayev var. 1983 yılda doğulan 2020 yılda yok olan. Sonra fakat bir zaten baydağın suratı var ha. Şunun spisalini kopar lan bu. İki yerde var. Şu Murat'a Seredin Hazri'yi atlattı vatandaşlarımız. Şu tayda Seredin baydağın suratının ornu boş durandır. Ne şöyle, ne şöyle. Ne şu tay, ne Seredin. Şu kabir haramzadalan yani olan hükmede işleyen haramzadalan gelip konsulsun. Baydağın suratını koparıp ediyen oyunları bu. Hatta mazarda bile adamlara dinçlik veren oklar. Yine şu tayda da Seredin baydağın suratı ayrılıptır. Yine şu tayda da baydağın suratı ayrılıptır. Yine bu tayda da mesela biz bundan ön gelende baydağın suratları bağırdı. Yine Seredin. Yine şu konsulsun haramzadalarının ediyen oyunları mazarda da halka dinçlik yok da vatandaşlar. Kak puttu maskara olyam. Şimdi bu tayda da baydak yok. Hakikatten münüs versek hiçbirinde baydak yok. Ön bağırdı. Yine şu tayda. Bro korkuya şu Türkmenistan'ın yani kıvrayatları şuraya bir güne ölüp yatanlarını görközecek olup yine de 2 yıllı bir Muhammed'in siyaseti. Yine Seredin hemmesi şu sahte arak gülen yok olan 40 adamın mazarlara, beyleklerine de geçeriz. Seredin söyündük Tağayyalı ev diye Türkmenistan 78. yılda olan 2020'de yok olan. Şundan baydak ayırıptırlar.
Arada şu konsulsun haramzadaları gelip gitti dediler. Şonda hemme baydaklar ayrıp çıkıptırlar. Utanma mazarın üstünden. Yine şu tayda Ruslan Anna Niyazov diye 1980 yılda doğulan Türkmenistan vatandaşı yine baydak ayrılıptır. Nerede Türkmen mazarı olsa baydak ayrılıptır emmesinin. Şonu spitsalini utanman alıp gidip yiyece de öylerinde spakoyni yatıp bile haramzadalar. Yine Bayramov Murat durdu diye 79. yılda doğulan 2020 yıl 3. ayın 18'inde yoğalan şundan baydak ayrılan. Yine şu tayda bir sansında duruptur. Ben bilesem üçürecek o bir zat edip de ayrı bilmektiler. Bunu ayırıp bilmendirler. Seredin daşın üstüne yazılan için renkini biraz soldurupturlar baydağın. Ayrı bilmen gidiptirler haramzadalar. Yine Ulubek Met Yakupov diye 79. yılda doğulan 2020 yılda yoğalan. Yine baydağın halına bakın vatandaşlar. Görüyorsunuz mu? Yine konsulusun sizin govu diyen konsulusunuzun yağdayı şu. Mazarda da halka dinçlik veren ok bu diktatör entek dirilere bir grada koyalı. Yine şu tayda da Vepa Jorayev diye 89. yılda olan şuna mine baydağı ayrılıp bir yana govu ayırıp bilmendirler. Şunu iş edinip gelip ediyen işlerine seredin. Sen bunu ediyençen bir yolları aç, pasportları bir kanun boyunca onarıp ver bu işlere ediyençen, bu işlere vakit sarplayançen. Tamam. Yine Allah Murat Öves Şah Sahatov diye 82. yılda olan 2020. yılda yoğalan. Tamam onları aldık hepsini. Yine şulara da Murat Ağa yanat o tayda bir sanı vardı. Şu tayda da yine şu nomirler vatandaşlarım görsün. 629, 630, 628, 3 sani, 26, 31, 27, 3, 6 sani, 8 sani, 10, 12, 15, Anırda da bir sanı var. Burada 16 sanı vatandaşımızın mazardaşı yok. Şunun için nomirleri kıra gömülüptür. Belki bunların Türkiye'de karındaşı yoktur, zadı yoktur. Doğru. Şuları şu 18 sanı mazardaşını almalı. Şunun bir orta alıp maslahatlaşsak gatıgo olar tip fikir ediyen. Kim? Farkat, kıyın görmeyen şolun suratlarını, hersinin suratlarını ayratayın alın. Ben alıp size uğraşacak. Men şu Türkiye baramda şular yoktu. Demek şol 56 sanı adam ölün son ne şular peyda boldu. Ön şol yerde yoktu. Yokurda jaylanýardy. Şolun yokurlarına jaylanýardy onlar. Demek şular täze boldu. Ya koronavirusdan ya bedbahtçylykdan. Şolun suratlaryny alın bilen son halkymyz bilen maslahatlaşak näýdi? Soňam bir zat var. Ine şulaman baydaklar ayrılıp görseredin. Şu tadende bir zat ünüs çekýär. Azerbaýjanyň mazarında baydak durýar, Arapistanyňky da durýar, Eýranyňky da durýar, Türkmenistanyňky ayrılıpdyr da. Haramzadalar etmene iş tapan oyna. Şu tadende yine bir mazarımız. Mazarda şu yok. 825 nomirli. Men buları eke suratlarını alıp atarım size burada. Bolur. Suratlarını atın bir her nomer boyunça, her yatan adam boyunça haş edip hasaplap şoğunu alıp bir guruman kim şonu ediyen bolsa şu şoğunu tölemeni yürüte hasap açıp yine 821 berde yine bir mazarımız. Mazarda şu yok. Şeyle tağtasam yok. Men fikrimçe bular Murada kimsesi yok. Naprimер menemez şu tayda Türkiye'de İstanbul'da hiç kimim yok menem. Yekece özüm de bizim maşkalamızda. Şoň ýaly vatandaşlarımızın kim kadi pikir edýär. Cuma sapar baram yanımızda. Şo ýerde biz Cuma sapar bilen mollaň ýanyna baranda şolay diýdi. Men molluk tamma ýa-ni belli edýän. Türkmenleriň sany 80% diýär gelýär. Şo ýerde ýa-ni şo nomerlaryň haýsy nomerda kim ýatanyny näme informasiýa bar bolsa şonam alıp ýa-ni her nomer boýunça kim näme familiýa ni haýsy döwletden bilseňiz o ýöne Türkmenler aýratyn ýatyr şoňda men şonu. Aýratyn Türkmenler şu taýda. Men fikrimçe 600. nomerden 800. nomere çenli 820. nomere Türkmen başlaýdy. Paşda 220 sany Türkmen bar. Ene şu taýda Farhat Jepbarov diýär. Şol oglan men bilen bile ýaşaýdy şol oglan. 2020. ýylda ýogaldy. Men şonda gelipdim bärik. Ine bärde atam Murat Babayew ýöne haramzada ekenler hemmesinin baydaklaryny aýrypdyrlar seredin. Şundan bir Murat Ağa bir gow edip çüýläp aýdyp geçseňiz gow bolardy. Haramzadalar bir mazarçylygyň ýa-ni gow suratyny, çötkü suratyny iýer şo ýerde ýa-ni nemäň ýokdugyny görkezýär ýaly.
ve şonu aýratyn şu ýani baýdan ýokdugyna görkezin aýratyn. Boldy. Bizden soň material şu bar. Men onu aýdyp geçjek. Ine şu taýda häzir size görkezeýin täze mazar muňa entek ýetişip bilmendirler. Gelýän. Ine ýetişip bilmendirler sebädin gaýdan duruşyna. Ýani şu suratlar maňa iýerin men şunu Warşawa iýerjek. Ýani adam gorýan gurumlaryny görkezjek. Ine bizim konsulumyz, bizim milli liderimiz Türkiýede ýatan adamlara ýani akyn ýatmana beren ok. Ine şu ýerde baýdaklara aýryp türkmen halkyna görüşip ýördi. Türkiýede türkmen halkyna görüşip ýördi diýip şonu görkezeli. Ene bärde vatandaşlar görsün ne taýar gazlan mazarlar. Bulan men pikirimçe balnisalarda yatan vatandaşlar üçün edilen boluşu mümkinine taýar. Ýani şu taýda bir 10 sany mazar gazypdyrlar. Ine vatandaşlaryň Türkiýede bolup gören zady. Ine ýüzüňizi açmana gorkaýaňyz vatandaşlar iň soň boljak geljek ýerimiz şu. O doğru. Ne hormat wa ne sila wa gaz ýalar bil bilen gömýärler. Hatta bir türkmenliğini bildirýän baýdağına hem goýduran oklar. Sevgili vatandaşlar, siz Türkmen gражданствоnuzy eýýäm aýyrdylar. Beýleki döwletler, niýeň döwleti bolaýsyn gражданлary. Ol öz ýurduna baryp şöýde jaýlanan haklar bar. Bizim Türkmenistanyň gражданы bolup duka şu Berdimuhammedowyň alyp barýan siýasaty bizi Türkmenistanyň içine Türkmen gражданы ýaly ne eltip ne adam ýaly jaýlanyp bilýär. Adam ýaly jaýlanan soňam gelip baýdaklara aýrýarlar. Diýme Türkmenistanyň prezidenti şu daşynaky Türkmen gражданlary hasap eden ok. Ol içinäkler hasap eden ok. Daşynakylar hasap eder ýaly. Ine bu ýurtlaryň baýdaklary durýar. Ine täze jaýlanan mazar entek aýryp ýetişmendirler türkmen baýragyny. Bulamam suratlaryny alyp uğratjak Murad aga size. Ine konsulstwaň edýän ýaraýan işi şu. Halka sereden nokta hatta gelip mazarda halkı gelip şey edip azar veren haramzadalar şular. Ine sizin gowu Türkmenistan diýen diktaturanız. Öz borçlaryny ýerine ýetirmän konstitusiýon borçlaryny konsullugy, konsullar gaýtyp jenaýat edip mazarçyla baryp ýatan türkmen görgüli adamlaryň garyndaşlygy gelip bilmedik jaýlanan adamlaryň jesedini Türkmenistana geçirmän o ýerdäki baýdaklara aýrýar. Görün nähili şertde Türkmenistanyň hökümeti jenaýat topar. Şuň arkasynda da esasy jenaýatçy Berdimuhammedow. Muny bütün dünýä bilmeli. Esasy adam hukuky gorýan ýani meýdançylaryna şu videolar, suratlar görkep suud etmek şolar. Şuň edýän da. Murad aga indi birazir hiç kimi aýyrmak, hiç kim geregi ýok. Diňe konsullugy gerek. Berdimuhammedow öňünde ýanky işlerini görkezler ýaly. Başga bir tan türkmenin hiç wagt mazarçylygy bar. Bir duran mazaryň baýdagyny aýryp ýa şonu vandalizm eder ýaly hiç wagt etmedi. Ol günä, gatul günä Hudaýdan orkýarlar türkmen adamlar. Bular ne Hudaýy bar, ne bularyň insafy bar, ne bularyň wyjdany bar, ne bularyň namysy bar, haramlar. Murad aga şimdi bir Kur'an okatjak bolýar, siz hem goşulsaňyz Juma Sapar aga. Bolýar. Efirde vatandaşlarımız hem goşulsun, videonu görenler hem goşulup amin diýse. Bolur. Hani bir oturup hormatly vatandaşlar, biz İstanbul mazarçylykdan türkmenleriň Türkmenistana gidilmeyen jaýlanan jesedlerine ýanky şolun hatyratyna şuň 9-njy oktyabr güni hatyra güni edip bir çykýar mazarçylygy we şo ýerde ine Juma Sapar bizim aktivistimiz aýda okuýar hemme ýatan türkmenlere Türkmenistanyň içindäki şu mazarçylykdaky ýatan türkmenleriň adlaryna we dogan garnaşy gelip bilmedik adamlaryň tarapdary bolup ine biz şol aýat okuýar. Juma Sapar bizim hemme watandaşlarymyz gaýrat edin goşulun şu aýada şu adamyň ýatan ýere ýakty bolsun, berýän sadakaly kabul bolsun. Indi Juma Sapar söz sizin. Juma Sapara başla. Bir minut aýat okasyn. A'udhu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhâkumut tekâthur hattâ zurtumul makâbir. Kellâ sevfe te'lemûn. Thumme kellâ sevfe te'lemûn.
كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Allah'ım sana hamd olsun bizleri insan edip insanın içinden mümin Müslümanlardan ettin ya Rabbi. Allah'ım şu Kur'an-ı Kerim'in sogağını, şurada yatanı, vatanına gidibilmedik, şurada na umut olup öyüne, maşgallasına kovuşubilmedik vatandaşlarımızın ruhuna bahşettik ya Rabbi. Allah'ım şu neresi garip, biçare vatandaşlarımızın ruhunu şad etkin, kabirlerini cennet bahçelerinden etkin ya Rabbi. Allah'ım gözü görmez beladan, hatadan, her türlü musibetlerden ödün saklayan ya Rabbi. Allah'ım şu daşar yurtta muhacir olup, öz vatanından, ilinden uzakta bala çağasını bakmak için, halal pul tapmak için daşarda gezip gören vatandaşlarımız var. Onları hem özün kolduğun ya Rabbi. Allah'ım başımızda bir bela var, şu zalim, kafir, diktatör bunu hem özün istedik şekilde ayırgın ya Rabbi. Allah'ım öyümüze, vatanımıza, yurdumuza varmaklığı nesip etken ya Rabbi. Allah'ım sana ibadet edesenden kömek soruyoruz, medet soruyoruz ya Rabbi. Bizleri birleştirin, bizlere güç, kuvvet vergin başımıza şu diktatör, zalim ayırmaklıkta özümüze medet vergin ya Rabbi. Allah'ım Türkmenistan'ın zindanlarında köp ecekelerimiz, ağalarımız, vatandaşlarımız, kahramanlar, şu diktatöre karşı çıkan batırları otuyor ya Rabbi. Onlara özün sabrı vergin. Bize hem güç kuvvet ver, şoları çıkarmaklı, şoları azatlık etmekliği nesip etken ya Rabbi. Amin. Allah'ım şu diktatörün zindanlarında Kurban Guli'nin hem önkü Safar Murat'ten diktatör vardı. Köp Türkmenin perzentlerini, köp Müslümanları öldürüp koyverdi ya Rabbim. Özün hem ona kifaya etken ya Rabbi. Şu başımıza diktatöre özün istedik şekilde kifaya etken ya Rabbi. Allah'ım vatanımızı koruyup yürün. Hazır hem şu içeride ağalarımız, ecekelerimiz var. Eskerlerde olsun, polisiya olsun, başkaları olsun. Onlara hem özün akıl verip, iman verip, vatanımıza, milletimize hizmet etmekliği nesip etkin ya Rabbi. Amin. Allah'ım gözü görmez belalardan, kazalardan özün saklayın. Yakin nakıb olacak şu Türkmenlerin, şu Müslümanların, şu insanların hareketini özün güç kuvvet vergin. Şu zalim hem başımızdan ayırmaklığa özün medet verin ya Rabbi. Amin. Rabbim şu gelenlerden hem özün razı olgun ya Rabbi. Öz vaktini sarf edip, özünün mal mülkünü sarf edip, özünün şu vaktini ayırıp geldi. Vatandaşlarımız oylamasın, bunların hoşları yok deyip oylamasın deyip yani Rabbim bunlardan hem razı olgun ya Rabbi. Ne hemek niyetleri olsa özün niyetini yetirgen emmesen. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Amin. Kavul olsun. Kavul olsun. Yatırın Kavul olsun. Hormatly vatandaşlar, ine şu gün bir reportaj alıp barýar. İstanbul'un asıl madarçılıktan ine yatan olanlarına da aýda goldy. Bizim aktivistlerimiz, bizim Türkmen građanlarymyz şoýra gidip, şöyle adamlara sadaka vermek için ayetler okudular. Hormatly vatandaşlar, üns verin. Türkmenistan'ın prezidenti bizim Türkmen građanlara karşı alıp barýan görüşini madarçılığı gelip konsulları iyi verip şu yerde madarçılığın baydaklarını ayırıp şu yerde yani özünün halka karayışını örgütledi. Ondan sonra şu Berdi Muhammedov niye milli lider oluyor? Kimin milli lider oluyor? Kimin arkadağı oluyor? Yine yatan olanların arkadağı değil o. Bildirdi o. Farhat, kıyın görmen yeni bir şu turatları ve yani ayıran baydakları örgütledi. Men ort diline de düşündüreyim şunu. Boldu. Adamlar görsün. Дорогие друзья, дорогие граждане Туркменистана, все люди, которые нас смотрят, сегодня, 9 октября 2021 года, мы находимся на кладбище в Стамбуле, безымянном кладбище, где захоронены очень много туркмен. Эти туркмены захоронены по той причине, что им всем и остальным живущим туркменам в Турции запрещено возвращаться в Туркменистан. Запрещено перевозить тело умершего человека своим родственникам. Так как дороги закрыты, эти туркмены захоронены самостоятельно активистами или простыми гражданами Туркменистана. Их родственники не могут туда прийти, дать честь и почести, оказать все почести своим умершим родственникам, детям, родителям и своим ближайшим родственникам. Кроме этого, что туркменское государство не разрешает
во главе с президентом Туркменистана Бердымухамедом и его бандитским правительством. Консульский отдел по указанию Бердымухамедова приходит на кладбище, обратите внимание, вот флаг был Туркменистана, они срывают со всех памятников эти флажки Туркменистана специально, чтобы никто не знал, что туркмены захоронены. Я вам и раньше рассказывал, что все статистические данные скрываются, все катастрофы в Туркменистане скрываются. Обратите внимание, вот показан флажок здесь должен был, они сорвали. На 99% вот таких вот захоронений, памятников, они сорвали флажки. Это не вандализм. Кроме того, что он против народа борется, устраивает геноцид, он отправляет консульский отдел, который не выдает паспорта 1,5 миллиона граждан Туркменистана, который не пускает в Туркменистан людей, запрещает через консульский отдел в Туркменистан привозить людей. Он отправляет свой консульский отдел, свою службу на проведение вандализма. На прошлой передаче мы рассказывали, что этот международный террорист захватывает людей в консульский отдел и там избивает и делает видео для президента с извинениями. Этот международный террорист теперь вандализмом занимается. Обратите внимание, запомните, президент Туркменистана Бердымухамедов больше 1,5 миллиона человек не пускает в Туркменистан. Из тюрьмы Туркменистана не выпускает людей за пределы Туркменистана. Он сделал Туркменистан тюрьмой. Вместо того, что 5 миллионов человек проживает в Туркменистане, реально проживает 2 миллиона 350 тысяч. Это мы нашли по статистическим заявкам на продукты питания во всех министерствах. Официальные данные, скрываемые официальные данные. Оставшиеся 1,5 миллиона не могут заехать в Туркменистан. Президент Туркменистана запретил заезжать, закрыл все авиарейсы только для того, что он боится свой народ. Кроме этого, он не продлевает паспорта этим 1,5 миллиона. Многие в нелегальном положении, ни вакцинации нету ни своих паспортов, нигде не могут работать, нигде официально не могут ехать. Специально нелегал поставил, чтобы их где-нибудь ловили и сразу в депортационный лагерь, и они уже как нарушители заезжали в Туркменистан. Обратите внимание, на кладбище отправляет консулов специально, чтобы убрать эти флажки. Приехала бригада на той неделе, убрала все флажки со всех памятников, флажки Туркменистана. Для того, чтобы никто не показывал, на видео мы показывали, несколько передач сделали, что наши ребята захоронены с флажками Туркменистана, подтверждающие, что они граждане Туркменистана. Чтобы никто не видел, никакие масс-медиа не пришло, не сделало фоторепортажи, видеорепортажи, они убрали эти значки. До какой степени вандализм и неуважение к своему народу со стороны диктатора Бердымухамедова. Обратите внимание, международный терроризм, вандализм, геноцид туркменского народа, он использует все инструменты, чтобы покончить с этим народом, лишь бы удержаться у своей власти. И теперь скажите, пожалуйста, почему мы не должны делать протесты? Почему мы не должны, согласно Конституции, быть несогласными с нарушениями Конституции страны президента Туркменистана Бердымухамедова? Распространяйте это видео по всем каналам, по тиктокам. Вырежьте вот эти слова, которые я сказал на русском языке, и распространите, пожалуйста, на весь мир. Чтобы весь мир видел, кто такой диктатор Бердымухамедов и что он делает со своим народом, как он устраивает геноцид, как он устраивает вандализм на кладбище, как он занес 1,5 миллиона человек в нелегал, как он в Туркменистане издевается над своим народом, делая вакцинацию, когда человек болен, человек умирает от вакцинации. Он так убил за 45 дней более 30 тысяч человек. Доказательства? Откройте за последний месяц, кто умер на кладбище, любое захоронение, посмотрите, он в целлофане. Если он умер нормально от сердечного приступа, зачем ему в целлофане хоронить? Это же элементарно ясно. Поэтому доказательства все в земле лежат. Их нельзя убрать. Сабур Фархат. Havamrada yine bulam təzələr üçün номерли yakın bizim gражданlarımızın suratlarını iyi verin şu müşürün kesinlikle ve eğer de şu Moğol'un yanına bakıyorum giren yerinde çekti. Şu yerde komut var. Şu yerde şu kitap boyunca şu adlarını, familiyasını belirlep verseniz biz onu YouTube'da çıkış edip YouTuber hata açarsa halkımızdan kömek sorar şu mesele olacak.
Şonu Murada barıp görecek, nesip bolsa vatandaşlara eşitdiýändir, her bir mazardaşynyň näçe manatlygyna öwrenjek. Şoňa görä bärdäki sanyny çykaryp, şoňa görä dogurlap getirip goýaly, buram baýdak goýjak. Hani ikinji ýezegem gelip aýrýalarmy şunu? Onam görer. Faktura, şoň fakturasynam alyp görkezdim näçedigini. Boldy, şonu alyp görkezýäs. Muraly Garagumlu da bar. Awa fakturada da şol näçe mazarlyk, näçe ýa-ni pametnik şol ýazylýar. Tamam. Onu halkymda görkezýär. Murada men çykdym onda, biz ýola düşdik uje. Bolýa sag bolun. Dowam edeberin, bolýa. Şurýaly bizim watandaşlarymyz ýatda hatyry ony baryp ayatlar we ayatlar okap sadaka edýänler köp sag bolun. Hemme şu ýere baran bizim watandaşlarymyza ulul taňýar. Sag bolun. Tamam. Hormatly watandaşlar, men öz çykyşymy dowam edýän. Ine şu gün maglumatlar geldi. Biz häzir barlap şu maglumatlary Türkmenistanda Daşowuzdan ýa-ni Aşgabatda ýürüýte oglanlar 18, 19, 20, 21, 22 ýaşly oglanlar şu ýere işlemäne okuw ýa-ni gitmek üçin laýtada işlemäne gitmek üçin vodowodyň içine minip ýapynyp şoför bilen gürleşip ýa-ni puluny berip şu Daşowuzdan Aşgabatda barýa kalar. Şoförüm uklak kalıptır ýadyndan çykyp şular şu ýerde demegip ýa-ni urulup ölüp kalypdyrlar. 23 sanady. Ine şonu biz barlap durşun, ýa-ni informasiýalaryny, suratlaryny, videolaryny alylsak alar. Şu ýaly zatlar bolýar. Ine şu zatlar diktator sistemasynyň syýasaty boýunça Berdimuhammedow diktatorun alyp barýan türkmen halkyna garşy syýasaty esasynda bolýar. Biz otdo dämi? Men size soraw berýän, hormatly watandaşlar. Biz otdomy ýa otdo dämi? Günne şurýa betbaçylyklar bolýar. Sistemaň idiot, absurd, ýa-ni çözgütleriniň kararlarynyň esasyna bir topar adam bolýar. Ine vilayetden geçmek bolan. Näme geçmek bolan? Karantinmi? Onu şu ýerdäki oturan adamlara siz karantinin ýa-ni sosial durmuş kömegini bermeli. Onu ol adamlar ol vilayetden bu vilayete gelmediler. Otururlar sizin diýişiňiz ýa-ni karantinna. Sizin haşy düşünýär ýa-ni karantinna otururlar. Ýurdaş Berdimuhammedow. Şoň üçin biz Berdimuhammedowy aýyrmasak, bizim Türkmenistanymyz hiç wagt güllämez. Bizim Türkmenistanymyz her wagt betbaçylyk syýasatynyň astynda. Şonu biz aýyrmasak, hiç wagt biz düzelmez. Türkmenistan ve Türkmenistanyň halkynyň hal maddiýady. Kim diýär, ine kriz hem ýerde de bar, ine häzir Türkmenistanda dur, bu zatlar bolýan zatlar. Ine şu ýaly wada meni ölýärmi? Başga döwletde ýok. Ya Özbekistanyň granisasyna baryp, öz türkmen raýatlary içine giýjek bolup, ýa-ni özbek serketçiler şular goýup berip Türkmenistanyň serketlerine baranda da olar atkat hiçbir dünýäde edýärlermi? Ýok. Demir gazyk gaýda edýärlermi? Ýok. Diýmek biz özümiziň ýa-ni diktatorlyk syýasatymyz boýunça şolardan utup geçdik. Ine men şonu size düşünürjek bolup giripdim. Şoň üçin siz Türkiýede işleýän, Amerikada işleýän garnaşlarymyza pul berip özüňiz bar maşyn jaýalyň wagty bolmaýar. Siz dogudokda ýaşarsınız. Bu Türkmenistanyň prezidenti we onuň topary ýa-ni paraxorlar, ýegenleriň çağlary indi 3-nji pakalýene gitdi, bizi gyrar durarlar. Çağlarymyzy zorlarlar. Institutda barmal ýerlerimizden bizi kowarlar. O Gülnawat diýen bir haramdada ministerstva, bilim ministrine baryp pullar durdumy iý bermäň Türkmenistan daşyna studentlary, biz olary iý beremiz ok diýip bir aklylaryna serdim bular. Siz hökümetde işleýän adamlar, siz hökümetiň ýolbaşçysy Berdimuhammedow Türkmenistan manadyny konvertiruňyzny saklamak üçin goýulmaly. Eger sizin esasy instrumentyňyz manat işlemeýän bolsa, siz näme işläp ýördiňiz prezident bolup? Gidin şo ýerden hemme. Näme işläp ýördiňiz? Öz işleriniz başarman paral ýuwdy katastrofa getirdiňiz. 30 ýylla iksan diktator bir gana doňurulmady. Türkmen madanyny stabil beýlik döwletlerde ýaly oňurulmady. Giýje ony konvertasiýa bolýar. Diýmek, sizin gurýan syýasatyňyzda, sizin gurýan ykdysady syýasatyňyzda halk üçin hiç ýyly ýa-ni
kömek yok. Halk için hiç behbit yok. Dine öz behbitlanma. Şoň üçin Türkmenistan'ın halkı dine biz şu diktatör ayırıp Türkmenistan'la şeyde bir demokratiya, şeyde bir ötün devlet kurmalı bütün dünya ülkeler yani. Şol real biz öz maskarçılığını ayırıp beýleki döwletlerin, sivilizasyň döwletlerin, öňüden döwletlerin hatarına goşulyp beýleki adamlar ýaly kanly hatyna ýaşap bakdy.